Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Sen şol atları näme üçin agdaňak? Näme üçin sen Parfiya imperiýasyna agdaňak? Näme üçin? O sen nähili bir daraq durun bolsa, ha? Daraq durun bolsa. Şoň şejeresi var. Şejere diýilýär şol puduklayan yerine çyn, şu şahalaryň çykýan yerine. Şahalaryny görýän milletin, dogrymy? Tiri taýpa diýen. On mara yankı bir yaprağını beylekini görýäňde, o näme üçin kökü hakda gurrun edäňak? Egerde sen bir türkmenliň aňyrsy 4-5 müň ýyldan, onu kim onda adyny tutda sen? Birinji imperiýa Türkmenistandan çykan Parfiya imperiýasy. Eger ruhnamany okanmadan sen şonu ýadam tutansaň, bir topar çağalara ýadam tutturansaň, emma bolýan şo taýda okamadyňmy Parlaryň imperiýasy diýip? Şu adamlara oňalyk tireler. Men haň aýtdym, Aktepe'däki parlar var. Gyllarwatdaky parlar var. Dogry dämi? Bir Purnuvart diýe, ha? Parovbiwi diýe, ha? Farap diýerler. Paryapol. Ha? Sen pelwan diýen sözüň nämedigini bilýärmi? Nerden çykandygyny bilýärmi? Gowjoko. Pahliwan. Pahliwanik, parfanik diýdi şol. Eger bilmeýän bolsaň men sana aýdaýyn şonu. Düşürkmi? Türkmeniň aňyrsyna şolar var. Näme ganam bolsa, onuň hem Oğuz imperiýa diýip sen mara gürläp ýördiň. Oğuzyň çyn adyny aýt. Ha? Oğuzyň çyn ady Madedemi? Onuň hem mara esasy paýtagta mana Ýangykent. Dogry geldi bärde garışdy ganlar. Parfiya devlet imperiýasy bir wagt daragady. Ýöne 500 ýyllar dol. 470 mi näme şoňalyk ýyllardy. Oğuzlaryň imperiýasy hem şoňalyk boldy. Şoňa meňdeş. Ýöne ahyry ol boş ýere gelen, boş toprağa bärde ýaşan millet partiyleri var, taýpa var, ha? Eýran bir wagt Persiýa diýär. Näme üçin Persiýa? Ors diline Pers diýmek döş diýmek. Döşlük, pelwan diýmek şondan çykýar. Düşünmeýän bolsaň, eşitmedik bolsaň, men sana düşündirýän şonu. Düşündiňmi? Ona hemen esasyna sen miraskär bolup, taryhçy bolup, o näme sen mara bir imperiýanyň gyraty ýüşürýän? Ahalteka atyň ýerden çykdy sen? Ha? Ahalteka diýip at takanam Rusiýa daňy. O türkmeniň atyna. Ahaltekinski ekspedisiýa diýip. Ha? On aňyrsyna bir at bolmalyra nerden çykdy? Krasy, Spartaga basan Krasy. Kim massy? Rim bilen söwüşdiler olar. Ha? Krasyň kellesini alyp naýdada şu Kar diýilen ýerden wurşup ta Yerevana çen ýörediler. Ne şonu aýtsen, ona helsen beýtirip bölekläp bara ruhsat berilen zady gurulýan. Ha? O parlar diňe bärde del, eğer sarılan hana Qarabek kowullarynyň içinde çeki jurugyna da var parlar. Awganystanda da var parlar. Bu Puştunlar, eýre Persler, beýlekler, Äzerbaýjan, buların hemmesine Parfiýanyň gany var. Ol eginlik piyadalar şondan galy, bular gaty daýaw eken. Düşündikmi? Sen Parfiýany agdamajak bolsaň, onu nusoy galan näçek sen? Ha? Parwarda diýilen süýjün näçek? Lebapdan çykýar. Ha? Pahlava diýilip şu wagt bara. Şolaň hemmesi bir kökden çykan. Näme üçin aýyrdyň bunu bärden? Imperiýalar sananda. Türkmene degişli 3 imperiýa var. Parfiya imperiýasy, Oğuzlaryň imperiýasy, Türk Selçuk imperiýasy.